Türkiýede 4 türkmen raýatynyň jesetleriniň doňdurjynyň içinde tapylmagy bilen bagly täze maglumatlar peýda boldy. Olary öldürmekde aýplanýan Saparmurat Halyýew jenaýetleri amala aşyrmagyna gawanjygynyň sebäp bolandygyny, olary 13-nji iýunda öldürendigini boyun aldy. Halyýewe kömek etmekde aýplanyp, türk polisiýasy tarapyndan saklanan başga-da 3 adam kadyet gödekçiligi şerti bilen boşadyldy. Bu ýagdaýlar barada türk mediýasy Türkiýanyň häkimetlerine salgylanyp habar berýär. Ýatlasa Gulkamar Hanymowanyň, onuň gyzlary Leyla we Laçyn Geldiýazowanyň, şeýle-de gyzlaryň biriniň halaşýan ýigidi Ruslan Kerimowiň böleklere bölünen jesetleri 18-nji iýunda İzmir şäheriniň Baýrakly etrawynyň Adalet mahallesinde yerleşýän 2 gatly bir jaýdaky doňdurjynyň içinde tapyldy. Türk polisiýasy wakadan bir gün soň, ýagny 19-njy iýunda Türkmenistanlary öldürmekde aýplanýan türkmen raýaty Saparmurat Halyýewi tutsak etdi. Oňa kömek etmekde aýplanyp başga-da 3 adam, bir owgan, bir türkmen we bir türk raýatlary hem saklandy. Kadyet diňlenşiginden soň Halyýew tutsak edildi we oňa kömek etmekde aýplanýanlar kadyet gödekçiligi şerti bilen boşadyldy. Halyýewiň polisiýa beren beýannamasynda söýgülisi Gulkamar Hanymowanyň özüne ikilik edýändiginden şüphelenendigini we şonuň üçin maşgalanyň ähli agdalaryny ýok edendigini boyun alandygy öwrenildi. Şeýle-de ol 13-nji iýunda ilki Ruslan Kerimow, soňra bolsa dürli wagtlarda öýe gelen beýleki pidalary ýeke-ýeke öldürendigini, soňra jesetleri böleklere bölüp doňdurja we soğuduja goýandygyny aýdypdyr diýip Milliýet neşri polisiýadaky çeşmelerine salgylanyp 21-nji iýunda aýtdy. Türk mediýasyna göre Halyýew polisiýa beren beýannamasynda merhumlaryň mobil telefonlaryny satyp doňdurjy satyn alandygyny hem boyun aldy. Şeýle-de ol daşary ýurda gaçyp gitmegi planlaşdyrandygyny we pul üýşürmek üçin Çeşme şäherinde guruluşykda işlemegini dowam etdirendigini hem aýtdy. Ökünmeýärin, beýleki gyzyny da öldürjekdim diýip Türk medeniýeti 4 Türkmenistanlyny öldürmekde aýplanýan Halyýewiň polisiýa aýdan sözlerini tistirledi. Adatlyk radiosynyň waka boýunça Türkmenistanyň Ankaradaky elçihanasy bilen habarlaşyp goşmaça maglumat almak synanyşyklary netije bermedi. Türkmen wekilhanasynyň resmi web saýtynda görkezülen telefon belgilerine redaksiýamyzyň 21-nji iýunda eden dowamly synanyşyklaryna garamazdan hiç kim jogap bermedi. Adatlyň Türkiýedäki çeşmeleriniň ençemesi bu wakanyň diňe türkmenleriň däl, eýsem türkleriň arasynda hem sarsgyn döredendigini aýdýar. Olar bu waka barada adamlaryň hem ikçäk söhbetdeşliklerde hem de sosial ulgamlardaky ýazgylarda gurrun edýändigini de bellediler. Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly aktivist Dursultan Taganowa Adatlyk radiosynyň Gırgyz gullugyna beren maglumatynda ençeme ýyllap watanyna dolanyp bilmeýän Türkmenistanly migrantlaryň käbiriniň psihiki ýagdaýynyň yaramazdygyny aýtdy. Psikologik işe kesalan türkmen raýatlary hatda watanynda da lukmançylyk kömegine ýüz tutmaýarlar. Daşary ýurtlarda ýaşaýan migrantlar üçin bu ýükesi kyn. İzmirdäki wakanyň gawanjanglyk sebäpli bolandygyny eşitdim. 15 ýyllap watanyna seýahat etmän bu ýerde işläp ýören türkmenler bar. Dip Taganowa belledi. Türkiýede Türkmenistanly zenanlar esasan öý hyzmatçysy bolup işleýärler, garrylara we syrkowlara ýydak edýärler ýa-da kiçi çağalara seredýärler. Erkek migrantlar esasan awtoýolgalarda, guruluşyklarda ýa-da motokuryer bolup işleýärler. Bular agyr ýöne gadançlary az işler hasaplanylýar.